Salam dostlar. Salam joralar. Bugün çağlar goramon halkara günü. Sizi bu bayramçılıklarını ahiriňiz tüýsürekden gutlaýas. Mähriman deň duşlar. Biziň bugünkü bayramçylyk gepleşigimizde hormatly mehmanlarymyz bar. Olar Türkmenistan adam hukuklary boýunça agtyarly wekil, adalatçy Ýazyrsyn Gurban Nazarowa. Şeýle-de biziň ýene bir mehmanymyz, Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gadnasynyň wekili Hanym Kristin Weigand. Hormatly mehmanlarymyz, sizi bugünkü bayramçylyk gepleşigimizde hoş gördük. Köp sağ bolun. Hormatly mehriban çağalar, bizem sizi hoş gördük. Bizem şuun bütün dünyada bizim çağalarımızın bellenýän günü bolan çağalar goramoň halkara günü münasibetli siziň bilen duşmaga geldik. Ilki bilen mehriban çağalar siziň hemmäňizi çağalar goramoň halkara günü bilen tüýsürümizden gutlaýan. Siziň hemmäňiz bilýäňiz, biziň ýurdumyzda çağalarymyza berilýän ünsü aladany, biziň hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda alyp barýan döwlet siýasatynyň esasy ornuň biriniň çağalaryň tagdyny ösmegi, çağalarymyzyň ilmli bilimli bolmaklygy, olaryň dünýä garaýşynyň giň bolmaklygy üçin edilýän aladalar bolup durýar. Şo münasibetle ýene bir gezek sizi gutlamak bilen biz şuun Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar gadnasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň ýolbaşçysy Hanym Kristin bilen siziň bilen duşmaga geldik. Indi bolsa biz ýanky belläp geçişimiz ýaly Hanym Kristina da söz berelim. Köp sağ olun, ilki bilen sizi bütün dünýä çağalar goramoň güni bilen gutlaýaryn. Şun kun Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar gaznasynyň Türkmenistanyň wekili hökmünde siziň bilen gepleşýär gatnaşýanyma buýsanýaryn. Siziň biziň guramamyz çağalar hukuklary we adalatçynyň diwanyna diýişli soraglaryňyz bar bolsa sorap bilersiňiz. UNICEF nähili gurama, çağalar we olan goragy bilen nähili baglanşygy bar. Safiya, bu sowalyň üçin sag bol. UNICEF bütün dünýädäki we Türkmenistanyň çağalaryň iň gowy behwitlerini, olaryň ukyplaryny we başarnyklaryny ösürmekde zerur bolan mümkinçilikleri ýüze çykarmak üçin hereket edýär. İkinci Jahan uruşundan sonra maşgalalar we çağalar dünýä ýurtlary ähli ýerlerde çağalaryň hukuklaryny ilerletmekde ýardam berip biljek bütün dünýä guramasyny döretmäge karar berdiler. Şol manily sene mundan 75 ýyl ozal bolupdy we bu gurama häzirki wagtda UNICEF diýilip atlanyrlar. Häzirki wagtda UNICEF 190-dan gowrak ýurtda we sebitde hereket edýär. Bu gurama Türkmenistan bilen 1994-nji ýyldan bäri hyzmatdaşlyk saklap gelýär. UNICEF üçin ýeketek möhüm zat hem kömegi mätäç çağalary ýetmekdir we olar babatda netijeler gazanmakdyr. Mümkin bolsa bize adaletçynyň diwany hiledara we çağlar gormak babatda nähili salyp barýar. Bize şo barada aýdyp berýärsiňiz. Merdan gaty dogry soraw berdiňiz, mehriban çağalar. Siziň hemmäňiz şu soragy jogaby bilmeňiz hökmany patab edýän. Sebäbi şu adalatçyň diwany, adalatçynyň döredilmegi, adalatçy diýmekliň özi Türkmenistanyň mysal üçin adam hukuklary boýunça ygtyarly wekil adalatçy bolup durýar, adalatçyň edarasy, adalatçyň diwany bolup durýar. Şunun ýaly adam hukuklaryny goraýan garaşsyz edaralar dünýä ýüzünde köp ýurtlarda döredilen. Her bir ýurdam öz boluşly, özi şol edarasynyň adyny dakýar. Bizde görüşüňiz ýaly adalatçy wezipesi hem adalatçyň diwany edarasy bolup durýar. Men şu ýerde bir zady belläsim gelýär. Şu wezipeniň hemme ýurtlarda da şu adalatçynyň alyp barýan işleri bir ugurly bolýar. Olam adam hukuklaryny goramak boýunça dürli ugurlarda işler alyp barýar. Şoň üçin şu wezipeniň halkara adam bar merdan. Oňa halkara giňişligini ombudsman diýip atlanyrýarlar. Ýanky belläp geçişimiz ýaly adalatçyň esasy wezipesi şu ýanky adam hukuklaryny goramak boýunça dürli ugurlarda iş alyp barmak. Döwlet edaralar tarapyndan adamyň hukuklarynyň berjaý edilişini gödäwçilik etmek.
inni şu yerde bir zady bellep geçmeli. Yurdumuzda şu çağalamyzyň hukuklaryny berjaý etmekligi, çağalamyza döredilýän mümkinçilikleri ulu üns berilişi ýaly adaletçiniň diwanynyň ham alyp barýan işiniň esasy ogurlarynyň aýratyn üns berýän ogurlarynyň biri olam çağalan hukuklaryny goramak bolup durýar. Inni sady dille aýdamyzda şu çağalar nerede bolsa şol ýerde çağalan ähli hukuklarynyň berjaý edilişini gödäwçiligi adaletçiniň diwany amal aşyrýar. Hemem şu çağalan hukuklaryny berjaý edýän edaralary her ogurlar boýunça şolaryň hukuklaryny dol berjaý etmek üçin ýardam berýär. Çağalaryň hukuklary barada aýdamyzda men tede hasam düşünükli bolar ýaly siziň käbir hukuklaryňyzy agdap geçeýin. Çağalarymyz biziň ýurdumyzda orta bilim alýarlarmy? Bilim almagy hukuklary bar. Dürli mekteplerde, döwletiň mekteplerine özlerini bilim alýarlar. Soň orta mektep torondan soň ýokary okuw mekteplerine bilim alýarlar. Ana çağalarymyzyň bilim almagy bolan hukuklarynyň döwletimizde ýerine ýetirilişi. Ýa-da bolmasa çağalarymyz doglan pursatyny döwletimiziň saglyk goraýyş edaralaryna dogulýarmy? Şol pursatdan başlap olara at takmakdan, raýatlyk bermekden, olaryň saglygy barada alada edilmekden başlap, ondan soňam olaryň saglyk goraýyş edaralarynyň hyzmatlarynyň peýdalanmagy, saglygyny goramagy bolan hukuklar bolup durýar. Ýa-da mysal üçin biziň ýurdumyzda abada tiýahatçylyk zowlagyny Gökderede bir näçe giden çağalaryň tagaldyş diňjaş merkezleri bar. Biziň vilayetlerimizde de şol ýaly merkezler gurulýar. Indi biziň çağajyklarymyz her özleriniň ruhsat döwrüni şol ýerlerde hedil edip diňjalýarlar. Ana bu da bolsa çağalamyzyň hawa münasip diňjalmaga bolan hukuklaryny amala aşyrýar. Umuman men siziň şu hukuklaryňyzy misal getirmek bilen başga-da bir näçe hukuklaryňyz we çağalar siziň şol hukuklaryňyzyň ýurdumyzda berjaý edilişine gödäwçilik etmek, ýardam etmek adaletçiniň edarasynyň esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Hanım Kristin, men size ýene bir sowalym bar. 1-nji iýunyň nähili manysy we ähmiýeti bar? Sawal Safiya, 1-nji iýun çağalar üçin wajyp bolýar. UNICEF üçin hem ören wajypdyr. 1-nji iýun çağalar goramagyň halkara güni. Ýa-da käwagt diňe çağalar günü ýylyp atlanyrylýan bu bayramçylyk dünýäniň dürli künjeklerindäki dürli ýurtlarda, hususan şu sebitde dawaraly bellenilýär. Çağalar goramagyň halkara güni ilkinji gezek 1950-nji ýylda bellenip, bu dünýädäki iň gadymy halkara bayramçylyklaryň biridir. Bu bayramçylyk çağalar gutlamaga we olaryň hukuklaryny ilerletmäge oňy pursatdyr. Çağalaryň hukuklary çağanyň hukuklary hakynda konwensiýada giňişleýän beýan edilýär we bu ýazylan resmi namalar 30 ýyl mundan kabul edildi. Konwensiýanyň esasy 4 ýörelgesi deň hukuklylygy, çağanyň iň gowy bähfitlerinden, ýaşamagy we ösmäge bolan hukuklarynyň, çağanyň garaýşlaryna we pikirlerine hormat goýmakdan ibaretdir. Hormat adaletçi, meniň indiki berjek sowalym, men üçin wagtly bir serde oturan çağalar üçin wagtly bolsa gerek. Mümkin bolsa çağanyň iň gowy bähfitleri diýmek maýsyny düşündirýärsiňiz. Merdan, mehriban çağalar, şu çağanyň iň gowy bähfitleri diýen sözüň özüm, ýem manysynyň adynyň hem aýdyp otyr. Çağalar üçin edilýän iň gowy zatlar barada gödüňüne tutulýar. Şoň üçin men şonu bir sadece dillesede düşündürötüm gelýär. Halkara ähmiýetini hem şu sözüň. Biziň ýurdumyzdaky şu söz bilen baglanşyklykda alınıp barlayan işler barada. Ýaňja hanım Kristin aýdyp berdi-de şu çağan hukuklar hakynda konwensiýa. Mysal üçin ol halkara resmi namasy bolup durýar. Edil şu halkara resmi namatyndan ýagny çağan hukuklary hakynda konwensiýadan başlap çağanyň iň gowy bähfitleri gödüňüne tutulan. Siziň bilişiňiz ýaly çağalar, biziň ýurdumyz çağan hukuklar hakynda şu konwensiýa goşuldy. Şu kadalar biziň özümiziň milli kanunlarymyzda otyr, beýleki resmi namalarymyzda otyr. Haçanna biz kanunlarymyzy taýarlamyzda ýa-da bolmasa çağalamyzyň ykbaly bilen baglanşykly bir resmi namalar taýarlamyzda
elmidama şu çağaların behvidini arap tayarlanlya. Şu çağı üçün ertirkün, şunkun, ertirkün näme behvid getirip biljek. Şu çağanın bilim almak üçün, şu çağanın tağlarını goramak üçün, ýa-da şu çağanın ilmli, bilimli, dehinli adam bolup yetişmekli üçün nähili pidaly zat bolsa, şu resminamalara salınýar. Indi şonuň özü, ondan soňam şol resminamalardaky, kada kanunlardaky o kadalaryň iş ýüzünde berjay edilen ýagdaýynda da elmidama çağanyň behwidi gödeňinde tutulýar. Indi şonuň özü eýem bizim ýurdumyzda, döwletimizde çağanyň en gowy behwitleriniň gödeňinde tutulup elmidama şo boýunça hereket edilýändigini anladýar. Indi şunun bilen baglanşykly ýene bir zat aýtjak. Ana maşgalada çağalar. Ana maşgalada da elmidama enata öz çağasynyň en gowy behwitlerini arap hereket edýär. Mysal üçin çağa bir zat isleýär. Hawa. Şol isleýän zat çağa şunkun ýa-da ertekün hawa behwit getirip biljek bolsa, enata elmidama şo ugurdan şo nukdoy nazardan hereket edýär. Egerde çağaň isleýän zady ol çağanyň öz behwidini, ýagny oňa bir gowy tarabyna bolmasa, eýem enata öz borçuny ýerine ýetirip çağaty bilen düşünşip, hawa çağatynyň şol isleginiň pikirini aýtmak bilen eýem şo pikir boýunça, şo isleg boýunça çağanyň diňe behwidini hereket edýär. Ana men sade dille şu aýdanyňda çağanyň behwidini, gowy behwidlerini aramaklyk baradaky tözüň jümleň manysy şundan ibaret bolup durýar merdan. Sağ olun. Çağalaň dünýä garaýşyny ösdürmek babatda nämelere üns berilse gowy bolar. Elbette bu konvensiýada iň wajyp bölümleriň biridir. Konvensiýanyň esasyny ähli çağalaryň, olaryň kimdigini, nirede ýaşaýanlygyny, haýsy dille gürleýänligini, haýsy milletliligini, pikirini, daşy sypatyny, jinsyny, enatalarynyň ýa-da maşgalalaryň kimdigine garamazdan ähli hukuklary bar. Hiç bir çağa haýsydyr bir sebäp bilen adalatsız çemeleşilmeli däldir. Türkmenistanda 1994-nji ýylda çağanyň hukuklary hakynda konvensiýa tasdiklanyldy. Çağaň at daqylmagy we raýatlyga bolan hukugy näme aňladýar? Çağalar dünýä iýnenlerini hasaba alınmalydyr we hökümet tarapyndan resmi taýdan ikrar edilen at daqylmalylar. Çağalaryň raýatlygy bolmalydyr, ýagny öz ýurduna degişlilikde. Mümkin bolýaça çağalar enatalaryny tanamaly we olar tarapyndan iýde edilmeliler. Çağalaryň doglanma haly olary hasaba alynandan saglygy goramaga, bilim almaga, şeýle hem okumaga esasy hyzmatlar el ýeterli bolmalydyr. Siýahat etmäge ýa-da ses bermäge öz ygtyýarlary bolmalydyr. Ýöne Türkmenistanda dogulýan çağalaryň ählisi hasaba alynýar. Hormatly mehmanymyz, indi bolsa hawanlarlyga berilen çağanyň ýaşaşdyrmyş şertlerine garaýsyňyz barda aýdyp beräýsiňiz. Merdan bu soragam yerlikli sorag. Mehriban çağalar, merdan näme ýanky başda belläp geçişim ýaly adalatçy we adalatçyň diwanynyň iş alyp barmaklygy çağalaryň nirede bolsa olar çağalar baglaryna mekteplerde beýleki edaralarda bolýarmy? Şo ýerde şo çağalaryň hukuklarynyň berjay edilişini hemme ýerde adalatçy gödөгçülükde taklap durýar. Şonuň bilen birlikde şu haýsydyr bir sebäplere görä enatasyndan galan çağalarymyň çağalar öýlerine yerleşdirileni bolsa, ýa-da bolmasa maýyplygy bolan çağalanmadan bir okuw terbiýeçilik toplumlary we tagaldyş okuw terbiýeçilik toplumlary olar o ýerde hem saglandy keldiýär, hem bilim alýarlar. Ana şo ýerlerde de adalatçy şo çağalaryň hukuklarynyň berjay edilişine gödөгçülük amal aşyrýar. Şo çağalaryň hukuklaryny berjay etmeklikde ýardamyny berýär. Ni aýdasym gelýär şu ýerde belläsim gelýär. Ýa-ni şu tagaldyş okuw terbiýeçilik toplumlary. Men şu hormatly prezidentimiziň
şu çağalarımız barada üns alada qurşap almanyň netijesinde o bizim yurdumyzyň 5 vilayetinde hem Aşgabat şäherinde şonuň ýaly şeýle bir ýokary derejede salynan gurulan, üpçün edilen tagaldyş terbiýeçilik, bilim alyş terbiýeçilik toplumlary bar. Ana şo ýerde çağalarymyz haýsy ugurdan saglyk ýagdaýyndan päselçilik çekýänligine garamazdan şeýle bir mümkinçilikler döredilen şolary. Şo ýerlerde özleriniň degişli bilimler berilýär. Hemde şol bir wagtda da olaň saglygy dikeldilýär. Beýleki ýerlerde de şu çağalaryň saglygyndan başlap bilim almagy, olaryň bir durmuşa taýýarlygy babatda nirede haýsy edara işleýän bolsa, ýanky howunarlyga berilen çağalardan başlap hemmesiniň hukuklarynyň berjäy edilişine adaletçi tarapyndan işler alınıp barýar, gödäwçilik işleri. Ýene bir zady belläsim gelýär. Ana şu işler, şu çağalaryň hukuklarynyň berjäy edilişi, hemem howunarlyga berilen çağalar we beýleki çağalaryň hukuklarynyň berjäy edilişi ýanky belläp geçişim ýaly adaletçiň işiniň esasy ugry bolup durýar. Olam adaletçi her ýyly öz ýyllyk meýnamasyny taýýarlaýar. Şonuň esasy bölegi şu çağalanmadyň hukuklarynyň berjäy edilişine gödäwçilik etmek. Şolaryň hukuklarynyň doly derejede üpçün edilmegi, berjäy edilmegi üçin haýsy ugurdan bolsa iş alyp barmaly bolsa, şol iş alyp barýan edaralary, jemgyýetçilik guramalaryna hemmesine ýardam etmekden ibarat bolup durýar. Her ýurduň öz konstitusiýasy bar. Her ýurduň öz konstitusiýasy olam esas kanuny bolup durýar. 2016-njy ýylda biziň konstitusiýamyz rejelenen görnüşinde kabul edildi. Ana şonu şu adaletçiň edarasyny döretmek, adaletçiň wezipesini döretmek barada, hemem şu adaletçiniň wezipesine nähili bellenmegi barada şu konstitusiýamyzda goşmaça girdildi. Ol 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda boldy. 2016-njy ýylyň noýabr aýynda bolsa konstitusiýamyzda talgylanyp adaletçi hakyna aýratyn kanun kabul edildi. Ýagny şu adaletçiniň, onuň edarasynyň näme işler alyp barmalygy, nähili wezipesiniň bardygy, haýsy ugurlardan iş alyp barmalygy barada kesgitleýän aýratyn ýürütü kanuny kabul edildi. 2017-nji ýylyň 20-nji martynda Türkmenistanyň mejlisinde adaletçini taýlanyldy. Indi şol kanuny taýlanyp, şol ýanky konstitusiýanyň kadatyna talgylanyp edilen hereket diýip aýtdyk. Şo taýda şol kadalarda biziň hormatly prezidentimiz adaletçiniň wezipesine taýlamak üçin Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlaryna bir näçe dalaşgärleri hüdürleýär. Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, ýagny halk tarapyndan taýlanan halkyň wekilleri şol bir näçe dalaşgäriň içinden adaletçini taýlaýarlar. Ana 2017-nji ýylyň mart aýynyň 20 güni şol taýlaw boldy, şonu adaletçi taýlanyldy. Şol pursatdan başlap men adaletçi wezipesine işläp başladym. Şu ýerde ýene bir zady belläp geçmeli. Biziň ýurdumyzyň şu adam hukuklaryny goramak babatda halkara borçnamalaryny ähli taraplaryň ýerine ýetirilýänliginiň şu subutnamasy bolup durýar. Özüm taýlawly wezipe bolup durýar. Mehriban çağalar üns beren bolsaňyz, indi şu kanunçylygymyz esasyna şu wezipe ilkinjige dek taýlanylýar biziň ýurdumyzda. Hemem şu adaletçiniň edarasam ilkinjige dek döredilýär. Hormatly prezidentimiziň degişli resmi namalary esasyna şu taýlanan adaletçi işler ýaly adaletçiň diwany döredilýär. Onuň işgärleri bolýar, öz ýürüte diwany şol edarada adaletçiň edarasy diwany bolup durýar. Şondan merem ýanky belläp geçen ugurlanmady boýunça adam hukuklaryny goramak, denanlamyň hukuklaryny goramak, çağaçyklamyň hukuklaryny goramak boýunça işleri adaletçiň diwany alyp barýar. Köp sag bolan hormatly mehmanymyz beren maglumatyňyz üçin. Türkmenistanda her gün mektebe gidýär we biziň ähli dostlarymyz hem mektepde bilim alýarlar. Bilime bolan hukuk diýmek näme anlaýar? Bu hukuk näme üçin şeýle möhüm? Sag ol Safiýe, her bir çağanyň bilim alma hukugy bar. Başlangyç bilim mugut berilmelidir.
orta we ýokary bilim her bir çağa üçin elýeterli bolmalylar. Çağalar mektebe gatnamagy höwüslendirilmeli we mektepler çağalar üçin howpsuz yer bolmalylar. Mekteplerdäki tertip düzgün çäreleri çağalaryň hukuklaryna hormat goýulmalylar. Bulardan aşgada her gün mektebe gidip bilmeň özü hem bilime bolan hukuk bolup, bu çağalaryň alýan bilimleriniň olaryň şahsiýetini, zihnini we ukuyp başarnyklaryny doly kämilleşdirmäge ýardam berýänini aňladýar. Olaryň alýan bilimleri öz hukuklaryny düşünmegi, beýleki adamlaryň hukuklaryna, medeniýetlerine we dürlülüklerine hormat goýmagy öwretmeliler. Bu bolsa, olaryň parahat ýaşamagy we daşy urşagy goramagy ýardam berer. Mümkin bolsa hormat mehmanymyz ýene bir sowal beräýin. Çağalaryň gorulmagy bilen baglanşyk bir näçe hukuklar bar. Bu hukuklar barada adaletçiliğin diwanynda näme işler alyp barýar? Çağalaryň hukuklaryny goramak boýunça ilki bilen aýanky şo ýyllyk mailnama we jekmejek we etmeli hereketler barada, alyp barmaly işler barada hökmany tertipde goşulýar. Bu aýdyşmaýal adaletçiliğin edýän işiniň itaty ugry bolup durýar. Ýene de bir zat aýdasym gelýär, biz häzir şu halkara guramalar bilen hem adaletçiliğin diwany işleşýär. Elbetde çağalaryň hukuklaryny goramak boýunça halkara derejesinde de, milli derecede de köp işler gödöňüne tutulan. Şonuň üçin hem şol adaletçiliğin diwany açylan ýylyndan başlap çağalary goramak boýunça, çağalaryň meseleleri boýunça işleýän halkara edaralar bolan UNICEF bilen, ýagny Birleşen Milletler Guramatynyň çağalar gadnatynyň Türkmenistanyň wekilhanasy bilen şu açylan protokolundan başlap hyzmatdaşlyk edip başlady. Şu hyzmatdaşlygyň çägine de çağalaryň hukuklaryny düşündirmek boýunça, şu çağalaryň hukuklary bilen baglanşykly işler alyp barýan döwlet edaralarynyň işgärlerine, olaryň çağalar babatda näme işler etmekligi, olaryň hukuklaryny berjay etmekligi barada ýardam bermek maksady bilen diňe bir ýurdumyzyň merkezine däl vilayetlerine de ýani çağalar gadnasy UNICEF'iň edarasy bilen bilelikde seminarlar, tegelek stollar geçirilýär. Umuman şu çağalar bilen işleşen edaralarına hem çağalan hukuklary baradaky habarlaryny ýokarlandyrmak boýunça. Ana şu wagtga biz siziň bilen duşup, siziň soraglaryňyza jogap berip, siziň bir tarapdan gaty begenler ýa, şonuň ýaly zatlary biziň çağalamyzyň bileti gelýänligini, şu soraglara bilelikde jogap berip siz bilen töhbetdeşlik edip oturmamyzyň özüm şonuň ýaly halkara guramalar bilen çağalan hukuklaryna, çağalan bähbidine edýän hyzmatdaşlygymyzy görkezýär. Umuman şonuň ýaly işler halkara derejesinde de, milli derecede de Elmydama adaletçiliğin diwan tarapyndan çağalan hukuklaryny berjay etmek üçin alınıp barlýar. Kanunna bellenen dürli hukuklaryňyz, ýani bilime bolan, taglyk goraýşa bolan, arasy daşky gurşa bolan hukuklaryňyz, din jalmaga bolan hukuklaryňyz, olaryň himmet boýunça dürli işler alyp barýar. Mehriban çağalar, adaletçiliğin çağalan hukuklary boýunça alyp barýan işler barada ýene bir maglumaty size aýdasym gelýär. Adaletçiliğin ol hem adaletçiliğin ýürüýte web saýtynyň barlygy, şol web saýtda da çağalan hukuklaryna bagyşlanan ýürüýte sahypanyň açylanlygyny, şo sahypada da adaletçiliğin çağalan hukuklary bilen baglanşykly alyp barýan işleri, hemem ýurdumyzda çağalar babatda alınıp barýan işler, hormatly prezidentimiziň çağalan hukuklary hem olaryň durmuşy barada, olar üçin döredilýän mümkinçilikler barada alınıp barýan işler barada täzelikler hemmesi şu sahypamyzda ýerleşdirilen. Mehriban çağalar, şu sahypamyz bilen siz özüňizem, ene talaňyzam, doly günnelik täzelikler bilen alınıp barýan işler bilen hem ýurdumyzda hem adaletçiliğin diwanyna alınıp barýan işler bilen doly tanyşyp bilersiňiz. Safiye Merdan, beren sowallaryňyz üçin köp sag olun. Meňem size sowalym bar. Geljekde haýsy käri eýe bolasyňyz gelýär we öz arzularyňyz barada aýdaýsaňyz.
Men geljekde Lukman bolasym gelýär. Men muallim bolasym gelýär. Safiye Merdan hawa sizin keňiňem taýlap aljak käriňiz şu ardy ödýän käriňiz sizin çağalar bilen baglanşykly biriňiz çağalaryň taglanyny goramak bilen baglanşykly işe alyp barmaklygy biriňizden çağalara bilim bermek maksadyňyz bar. Çağalaryň arzuwlarynyň hasyl bolýan ýurduny sizin hem arzuwlaryňyzyň hasyl bolmagyny tüýsürekden arzu edýän mehriban çağalar. Men inni ýene-de bir gezek sizi şu yurdumuzda bellenjek çağalar goramak halkara güni bilen tüýsüregimden gutlaýan. Belleşimiz ýaly Türkmenistanyň hormatly prezidenti biziň ýerterimiz bolan çağalarymyz üçin ulu aladalar edýär. Şol aladalaryň hawa saýasyna, şol hormatly prezidentimiziň saýasyna hemme çağalarymyza bagtly geljegi hawa yurdumuz üçin bir wepaly, gerekli, alymly, bilimli nesil bolup ýetişmeňizi tüýsüregimden arzu edýän. Şeýle-de men biziň çağalarymyz üçin ajaýyp mümkinçilikleri döredýän, gejewni alad edýän hormatly prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny, başynyň belent bolmagyny, adamzat behwitli, dünýä ähmiýetli işlerini elmydama rowaçlyklary arzu edýän. So, dear children, it was a pleasure for me as the head of UNICEF here to be part of Gadyrly çağalar şun Safiya Merdan hanym Gurban-Nazarowa bilen bilelikde çağalaryň hukuklary barada geçirilen söhbetdeşligimizde gatnaşanymyzy öğrenşät, Türkmenistanyň hökümetine we prezidentine çağalaryň hukuklary barada amala aşyrýan işlerine minnetdarlyk bildirýärin. Köp sag bolun. Thank you very much. Sag olun. Ennem Safiye Merdan hawa size şu biziň bilen doşup özüňizi gyzyklandyrýan meseleler boýunça soraglar berip, ana şu bileti geljilik bilen şu ýere gelip şu soraglara özüňizi jogap alanlygyňyz üçin, gatnaşanlygyňyz üçin Birleşen Milletler Guramatynyň çağalar ganatynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň ýolbaşçysy hanym Kristin bilelikde çağalarymyz bilen söhbetdeşlik geçirip olaryň bileti gelýän soraglaryna jogap berip olar bilen pikir alşanyňyz üçin köp tag bolsa aýdýan. Köp sag bolsun hormatly mehmanlarymyz, bize gyzyklandyrýan sowallarymyza jogap tapdyk. Size sag bolsunlarymyz aýdýarys. Biz hem geljekde watanymyza wepa ýaşlar bolup ýetişäris. Biz ýene bir gezek çağalarymyzdan mehriban diň dostlarymyzy bayramçylyklar bilen gutlaýarys. Şu ajaýyp pursatlarda biz çağalara baky-bagtýarlyk pesleşdiren mehriban arkadaşymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, tutýan tutumly işleriň elmydama rowaj almagyny tüýsürekden arzu edýäris.